A1 English Lesson 7 Geliň bolsa indi gadyrdan dostlar doganlar A1 English A1 English sapak 7-ä başlalyň. Joint vowel sounds goşulyp gelýän çekimli harplar söz içinde nägile sesler berýär we nägile okalýar. These are the sounds the vowels make by themselves. However, when some vowels are joined with other letters, they make unique sounds such as, Mysal üçin, çekimli harplar çekimsizler bilen goşulyp gelende üýtgeşik sesi berýär, çekimli bolup bile goşa gelende üýtgeşik ses berýär. Geliň bolsa muny praktikada göreliň. Single vowel sound, bir çekimli harp çekimsiz bilen goşulyp gelende. Mysal üçin, R, R. AR harpy goşulyp gelende çekimsiz bilen nälik sesi berýär? A sesi berýär. Mysal üçin, far, far. Far bolanda uzak. Car, car. Bar, bar. Bar bolanda türkmen dilinde hem bar. Klubuň barlaryna bar diýilýär. Scar, scar. Scar bolanda ýaradan galan şrama scar diýilýär. Iki sany i harpy bile gelende i i sesini berýär. Mysal üçin, letter e, e sound e. Mysal üçin, sheep, sheep. Keep, keep. Keep bolanda bir zady saklamak özüň bilen. Peep, peep. Peep bolanda seretmek. Nu, az wagtlyk seredip almak. Mysal üçin, türkmende jyklap aldym ili jyklap al diýmek şo azajyk wagtlyk üçin seredip yzyňa öwrülmek. Sleep, sleep. Single vowel sounds. Single vowel sounds. Indi bir sesi berýär. Ear, ear. Ear. Letter ear sound e. Mysal üçin. Letter e e e r bile goşulyp gelende e sesini berýär. Mysal üçin, teacher, teacher. Father, father. Mother, mother. Brother, brother. Söz soňunda er geldi we okalyşyny gördüňiz. I, R bile goşulyp gelende ö sesini berýär. Mysal üçin, bird, bird, third, third. Third bolanda üçünji diýdik bolýar. Weird, weird. Weird bolanda geň, türkmençe söz geň terjime edenimizde. Girder, girder. Girder bolanda neme bolýar? Direg. Goldaw, direg. Esasy bu söz gurluşyk işlerinde ulanylýar. Mysal üçin, girder sözi köpri gurlanda aşagyndaky geçýän goldawa, aşagynda goýlan demirden goldawa girder diýilýär. O, o. Mysal üçin, iki o bile gelende u sesini berýär. Mysal üçin, short vowel sound, gysga çekimli harplaryň berýän sesleri. Book, book, kitap. Brook, brook. Näme bolýar? Brook bolanda gysgaça akyp duran suwa brook diýilýär. Ili çeşmä brook diýilýär. Cook, cook. Cook bolanda birinjilik bilen nahar taýýarlamak, ikinjilik ikinjilik beren berýän manysy şef. Nahar bişirýän adama professiýasyna cook ýa şef diýilýär. Cookie, cookie. Cookie bolanda. neme bolýar? Köke bolýar. Köke ýa biskwit bolýar. Foot, foot. Foot bolanda dyzyňdan aşagy aýagyň bölegine foot diýilýär. Good, good. Good bolanda gowy, örän gowy. Letter A, iki O söz içinde gelende köplenç A sesini berýär. Mysal üçin, long vowel sounds, uzyn çekimli harplaryň berýän, uzyn O harpy bile gelende uzyn berýän sesleri. Mysal üçin, boot, boot, U sesini berýär. Choose, choose, choose bolanda saýlamak. Fool, fool. Fool bolanda samsyk diýen manyny berýär. Goose, goose. Mood, mood. Mood bolanda seň häzirki ýagdaýyň ili seň häzirki ýagdaýyňam däl-de, mood bolanda seniň nemäňi, harakteriňi sen gowumy ýa gynançlymy ýa şadyýanmy, şoňa şo harakteristika mood diýilýär. Long vowel sounds followed by r. Çekimleriň soňunda r gelende, il ortasynda r gelende nähili okalýar? Poor, poor. Poor bolanda garyp manyny berýär. Door, door. Door bolanda gapy. Floor, floor. Floor bolanda pol manyny berýär. Indoors, indoors. Indoors bolanda içeri ili öýüň içeri, içerisi manyny berýär. Two vowel sounds, iki çekimliniň berýän sesi. Air. E sesini berýär. Mysal üçin, A I A I R bile gelende E sesini berýär. Mysal üçin, hair, hair. Hair bolanda saç bolýar. Fair, fair. Fair bolanda attraksionly parka fair diýilýär. Air, air. Air bolanda howa. Layer, layer. Layer bolanda gat. Bir zadyň gaty ili gat gat manyny berýär. Eight, eight sesi berýär. Mysal üçin, a i t bile gelende eight sesi berýär. Mysal üçin, wait, wait. Wait bolanda garaş, garaşmak. Bait, bait. Bait bolanda çeňňek. Wait, wait. Wait bolsa, o-da garaşmak manyny berýär, ýa-da await, await bolanda garaşyp otyrlar. Köplük manyda. Await. Fate, fate. Fate bolanda iman manyny berýär. E R E bile gelende. Here, here, bärde. Where, where, nirde. Ear, ear, gulak. Hear, hear, eşitmek. O, U bile gelende, O, U bile gelende nägilek okalýar söz içinde? Tourist, tourist, turist. Tour, tour. Tour bolanda gezelenç. Your, your. Seniň. Pour, pour. Guýmak. Bir zady stakana, bokala ýa-da bir bir zada guýmak. Pour. O, W bile gelende ow manyny berýär. Mysal üçin, show, show. Show manyny berýär. Low, low. Low bolanda az, pes manyny berýär. Crow, crow. Garga. Blow, blow. Blow bolanda bir zady üflemek. A, U bile gelende ow manyny berýär. Cow, cow. How, how. Nädip? Now, now. Häzir. Bow, bow. Bow bolanda şu ok ýaýa bow diýilýär. O, Y bile gelende oý sesini berýär. Mysal üçin, boy, boy. Oglan. Toy, toy. Oýunjak. Alloy, alloy. Eredilen, goşulan miks himiki produkta ili materiala alloy diýilýär. Deploy, deploy. Deploy bolanda goýbermek ýa-da ýerleşdirmek manyny berýär. Şonluk bilen biz gadyrdan dostlar ýedinji sapagymyzy tamamlaýas. Don't forget to follow us on social media. Bizi internetde yzarlamagy ýatdan çykarmaň we siz bilen ýene-de Öwezmyrat Sapargeldiýew. Sag boluň, saglykda görşeliň.